Amanat zat ıgtybarly adamlara berilýär. Şeýle ýagdaýda ygtybarly adamlar näme etmeli? Olar iki zada borçly. Birinciden öňki ygtybarlygyny dowam etdirmeli. İkinciden amanat zadyň zaýalanmagynyň öňüni almaly. Eýsem köpçüligi ynanylan amanat zatlar näme? Şeýle amanatlaň maddi hem ruhy jogapkärçiligi şol jemaatyň boýuna düşýär. Olar ýa-ha şol amanaty başlaryna täze edip beýgelerler. Ýa-da amanaty harap edip batga batarlar. Adamlara ilkinji ynanlan amanat oň öz meni bolmaly. Şo men bolsa ähli çäkleri keskitleýiji bolýar. O nähil ketkitleýiji? İnsan menmenligi gödöklükdir, azgınlıklardan dolu. Menmenligi diýen adam özüni çäksiz güýçli we gudratly hasap eder. Akıllı adam ören, ejiz bolan menmenligini ölçek awzaryna urar. Gudratly çäksiziň ýazyna özüniň hiç zatlygyny ölçek görür. Şonu öz menmenliginiň hiç zatlygyny göz ýetirenlik üçin Hak Taala ýeketäk ölçek birligi bolar. Hak Taala öz ölçek birligi hasap edilenler tutuş ömrüni hak ýoluna laýyk ýaşarlar. Eýse özleri üçin ziýanly bolup görünen ýagdaýlarda olar bu ýol neçekde dowam ederler? Hakkı ölçü edilenden nazarı Allah'ın razıligi olur. Allah'ın razı bolan zatına da ne ziyan olur ne de ziyan çeken. Kaka ertirliň taýyn saçakda. Bolýa onda sag bol. Allah ýylkyny edip sag bol. Yavrum. Oglum ýuwaş aýaň agyrdaýmy bala? Bolýalyjy, meňe meni beýlik çağalar ýaly ılgasym gelýär. Bolýalyjy. Ilgardyň oglum, ilgardyň. Biraz gowlusyň soň senem ilgardyň. Sag bolýalyjy. Sag bol oglum. Günaydın. Ertiriňiz haýyr, äşe gullaydy. Ertirin hayırlı kagan. Berekella, anha kaganam ýelli. Düşüngünne ýyzma. Bolmasa okuwa giýjäg alýar. Han boluň çaltyrak, boluň. Günaydın. Ertiň haýyr Kadir aga. Ertiriň haýyr Ahmet. Şowada awtobus bermediler ay Kadir aga. Ya awtobus berdiler ya da mektep kurdular. Her uni ýerden çağalar gatky kösenýär. Merjen okuwtorundan çağarar okuwa kimekdir? Sen aýdýanyň dogry. Ýöne sen näme bugun işe giden okmy? Giyecek tapyra etjek Kadir aga. Bu da kim? Bu kimke? Selam. Salamu aleyküm. Wa aleykümselam. Bakkalım. Bu şol dükany satyn alan adam öýdýän. Ya verirsin. Eger algylaryny tora aýta işimiz gaýdar. Günaydın. Ertirin hayır aklowjy hanım. Ertiriň haýyr. Aklowjy bolmak üçin 5 tiýnaw. Tejribe tiýnawlaram bar. Synyň netijesi belli boldymy? Şu gün ýa ertir belli bolar. Yer bolýarda. Wagtyň barmy? Bar. Sana kim üçin mökün birda daýdasyň gelýär. Eýgilik mözi? Oň nähil boljagy sana bagly. O nähili? Bärkil.
Äşegül, çay demledin mi? Häzir gaýnar. Hayırlısı. Erteğiniz hayır komşular. Sen kim? Eyvah. Necat ağan dükkanını satın alın şu yokmadı şu mu? Ha oşo. Bergilerinizi berir pulunuz var mı? Ola akşam kapıyını da kakar. Ay görü beriyatsa gerek olsa ödvelin gurluşayır. Sögdöger adam bir gepe kulak atar ödeyecek mi? Senim katsa da bolyan ayakmet. Komşular, men adım Salih Demir. Men owaň täze dükançysyym. Hazaplar barlamda Nejat ağaň bir giden algysy bar eken. Erken. Kenke yan başladı. Alp yol paryanı men de yerde deyýüz. Şo bergiler siziň Nejat ağa bolan bergileňiz. Oň maňa dahyly ýok. Eger isteseňiz bergileňizi oň özüne beriň ýa-da garyp gatara mätäşlere berip bilersiňiz. Men ha täze depter açjak. Bana bol. Maňa siziň bergiňiz ýok. Helal. Halal bolsun saňa. Beýle ýerwegen men. Hiç kim ýöne ýaşyl etmez. Muň bir emmata badyr. Beyler. Komşular gelin çay içelim. İşte böyle. Yine şeyle. Okul biter. Maňa durmuşa çykarmaň berjen. Men pikirimçe mundan beýle garaşyp ýörmeň hajat ýok. Men akyn. Näme diýjegimi bilemok. Bu zatlar synaglara bagly. Eger synaglardan geçdim, daşar ýurtda bir ýyl okumagy mümkinçilik döremek akma. Daşa ýurda bilede gidip bilerdi. Näme üçin bile gitmeliler? Maňa gitmek onsuzam kyn bolar. Sebäbi basymy işläp başlamam mümkin. Bilemok belki şu ýerde galmam mümkin. Sen näme etseňem men barda da gaýyl bol. Bolýa diýseň bor. Bilemok da. Kakam bilen gurleşmeye ýüregime döwdüm. Ferit, eger isteseň kimiz bir hukuk idarasyny açaly, hiç wagt pullun köseşik çekmez. İsteýän adam etip bilerdi. Men seni itiretim gelen ok. Hemişe ýanymda bolmagyny, ömür boyu bile bolmagyny isleýän. Men seni söýýän berjen. Akyn. Kakam bilen gurleşmeli bolaryn. O razy bolmasa, Elbetde. Menim kakam bilen gurleşjek. kakaň maňa razy bolarmy? Näme üçin bolmasyn? Bu näme diýdiň bolýa? Siz gaty ba ýakyn. Biz bolsak ýöne köýje jaýda ýaşaýar. Kakam işläp bilenok, menem okuwym doğrudan okudum. Kinolarda biz başga dünýälen adamlar diýmeýärlermi? Bu hakykatdan hem şeýle. Men hem onu ala dedim ok. Kakaň näme? Diňe sen bolýa diýseň besir. Diňe sen bolýa diý. Kakymyň sen kakyňdan hiç ýyl tapagy ýok. Olum çagasynyň bagty bolmagyny isleýär. Men bolsa, diňe sen bilen durmuş gurup bagty bolup bilerin. Kakym muňa düşünür. Dogry maýsam Salihnim mene gaty gorkuzdyň sen. Näme üçin Kadir ağa? Bergilerini naqd berdiğin bolsaň işimiz gaýdy. Hiç kimde onça pul ýok. Her günümüz aýyň aýyna çennet bitir kaktyp geçirýär. Men gönüme aýdaýyn. Depteri ýyrtyp adamlaň anamana giräýändir öýdýändiň welin. Men alynmaryn. Şu zatlaň aňyrtynda bir zat bar bolaýsa, ýadyňdan çykarma. Iki elim ýakaňda bolar. Bular kim ay? Altlarında. Ulaglaryna teresine ulu adamlara men diýe. Baý adamlar. Olaň näme işler bar ka bu ýerde? Häzir belli bor Kadir ağa, häzir belli bor. Kadirli Surowosynyň adamlary. Men Sedat Soykan. An kağıtları ver. Size. Size öýleňiz, yerleňiz barada aýtjak zatlarym bar. Kadir. Kadir deren. Yeriň 40 göterimi menki. Ahmet Akçan. Yeriň 25 göterimi senki. Gerisi. Galany menki. Äşewul serin. Yeriň 30 göterimi senki. Galany menki. Entek ine şu bukçoda her öýe degişli 50 goly resminama bar.
Häzir size bir ılalaşyk teklip etjek. Elinizdäki paýnamalar üçin size pul töläp biljek. Eger paýnamalaryňyzy maňa satsaňyz. Ýok, eger satmasaňyz bu işden görjek bähwidiňiz bolmaz. Men şu ýerde ullukan fabrik gurjak. Ya bu Ya ha şu işten peýda görersiňiz, ya da öýleňiz elden gider. evlen. Ikiden biri. Beni an Aydınlanma düşündüňizmi? Halipa, bu kanuny ters kelýär. Eger bu ýerleň resmi namalary sende bolýan bolsa, onu diýmek bizi ağlapdyrlar-da. Sana bir iğne 4 metr ýerim tatman, öz hukugum goraryn. Hani ýok bol. Git şu ýerden. Men esatyan. Elimdäki parat mitrenimden peýda görünmýärşi. Pul mamalaryny islenmederin. Yermenki. Hiç adam satmarsın. Satacak değil. Sen garakçymy? Gelip bizi öýümizden, yerimizden gowur näýdäňmi? Satam zok. Hiç açan satmarsam. Al. Siz ýene bir gede gowuja pikirleniň. Men garaşaryn. Ye ködüke tutuň muny. Gaýdyp beýdip köp görlemesin. Bolýa hojaýyn. İsteseň seni öýüňe taşlaýyn. Men mektepden çağalar al gaýtmaly. Sen gidiber. Ertir görüşert. Ertir hemme zat başgaça bolar. Merjen. Hiç wagt sen göwnüňe degmen. Durmuşa çykmaňa radylyk berenliň üçin ökünmersiň. Görüşert. bir daha geveze. Gaýdybam köp bilmişlik edici bolma garry köpek, düşündiňmi? Kadir ağa. Dur salyk. Etçek bolýan kömegiň öz nebsiň üçinmi, Allahyň razylygy üçinmi? Allah'ın razylygy üçin kömek etjek bolýar. Niyetin gowy. Emma olin käbagy suwlaň durlanmagy üçin ilki olar bulanmaly bolýarlar. Diliňe bek bolgun. Düşünmeýän zadym şu ýerleň resminama meselesini nähili oňurtdyrlar. Göz görtele kanuny bozýarlar. Olar hakyky garakçylar. Garakçyň ady Sedat Soykan. Näme? Sedat Soykan. Sedat Soykanmy? Hawa näme boldy? Sen onu tanýamyň? Peki kim? Onsoň kim ol bagtlygy? Merjen Demir. 4 ýyl bäri bir sınıfda okuýar. Ba gatoňy aklawjy boljak da onda. Biziň işlemimiz bilen meşgullanır onu. Öýlenmegiňme razy da onu. Men üçin esasy zat sen bagtly bolmagyň oglum. Ýöne ilki oň maşgalasy özü bilen tanışmagym gerek. Men soňky sözümi şondan soň aýdaryn. Merjen kakatynyň ýanyna ýaşaýar. Ejesi ýeri ýok bolupdyr. Özü garyp maşgaladan. Garyp diýdiňmi? Güzel suwda ýetjek jaýda ýaşaýarlar. Kakatynyň ady Kadir. Merjen garypam bolsa, gaty ekinli. Ýüregi pek. Baba. Kaka. Gayrat et. Sen değil miydin? Özüň dämi? Sen bagtly bolmagyň men üçin esas zat diýän. Akin, Güzel su. men täze fabrigimi güzel suwasyny gurjak bolýanymy sen bilýärmiň.
Hayır baba. Yok kaka. Öğren. Onunla bilip koy. Evlen. Öýlenjek bolýan gyzyň kakasy bilen tanışdym. Ama bu Ýöne bu tanışlyk meni begendirmedi. Biz bir-birimiziň göwnümize degdik. Ýöne muň sebäpkäri mennäl. Gyzyň kakasy Kadir. kanun. Ol kanuny garşy çykýar. Oňa pul teklip etdim. Ýöne ol almady. Gürleşellidim, etmedi. Üstüne Onsoň ol medeniyetli adamım däl. Maňa topully. ben de Menem nalaç goranmaly boldum. Ama ýöne ondan soň kaka Merjen oň ýaly. İnan bu. Maňa ananay. pek. Bolýa. Sana bir mümkinçilik berjek. Eger gyýdy arap bilseň, men pikirimi ýetgedip bilerin. Maňa düşünýäniň üçin köp sag bol. Seni utandyrmaryn görersiň. Ýagdaýlaryň oňat dälmi kakajan? Itleseň bugün gitmeýin. Ýanynda galaýyn. Oň ýaldat bolmaz gyýdym, synagyň mara ahry. Bolanda näme? Men belli karara geldim. Batym işe durjak. Okuwa gitjek gel. Geçdigi bolsun Kadir ağa. Gaty görme, kömek gelip bilmedik. Hiç kim hiç sada eşitmändir Salih. Elbetde bir behbidli tarapy bardyr da. Ha, gyýdym bilen tanışdyraýyn seni. Merjen, şuýla aklawjy bolmaly nähip bolsa. Bolu bilýär. Demek hukuk urnunna. Beýle bolsa şu yer meselesini barlasaňyz gowy gordy. Ayşegül Şöwlen biz bilen gitmekçidi, giyjäk alýa. Giýjek alýa. Bolýa onni biz gideli. Ýör. Zırlayıp Beýdip şumjaryp oturma. Ýödüň günäkär. Näme üçin öýü satjak gelýän? Satma näme etjek? Beýdip maňa möller teretme. Her seni dawanyň aşagyna salyp manjara diýän. Saňa diýän. Saňa diýdim men saňa. Şöýde men gepimi öwürdirin. Men näme diýdim şolam bolar. Şöýü satardyň. Näme üçin sataýyn? Ahlaksyzlyk etip sataýynmy? Humar oýna diýipmi? Ýa öýsiz galyp sataýynmy? Gap edini. Gowtu gürleme. Sen men dälir etdiň. Maňa ýeke çağa dogup bermedin. Maňa garşy çykyp meni münäkerleýänmi? Çağa bolaryny ödüň isläň ok. O nerden bilýän? Ýekece gezek Lukmana gitdiňmi? Gitmedin. Belki ödüň ýaragsyzsyň. bu çocuğu Men şu adamyň ýagdaýyna da gynanýan. Özüne bir nebsi magyrýa, aýalyna da gylýan. Olaň hiç oňşuklary ýok. Ertiriň taýyr. Ertiriň taýyr. Näme boldy Kadira? Pikirlendiňmi satjakmy ýerini? Tatşak däl. Onsoň boňsaňa näme dahyl bar? Mene sana gowsu bolsun ýen. Paýnamalaryň köp bölegi sedatlygdy. Ol işte bir pıçurluk bar. Hiç kimin habary bolman näde paýnamalar satyn alyp bilýär. Merjen barlar. Hökman bir uş tapar. Ana şondan soň gürlemek gedegi bize de yeter. Beýle anamly gürleme. Olar gaty ula adamlar. Olar bilen ýaka tutuşma sen güýjüň etmez. Merjene göwün yetmezçilik etme Ferit. Allahyň razylygy bilen ol bu meseleň hötdesinden geler. hafta sonu Men molum diýen zadyny aýdýan. Salamu aleykum. Salam salam. Ferit onu haşy ýerde hemme ýazylandyr. Ferit bar ýazylypdyr. Merjen. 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 Merjen näme bolýar saňa? Kakaňdan sorak görej. Bu näme diýdiň? Öýlerimiz zor bilen aljak bolýan, kakam adamlaryna urduran seda soýkan dälmi? Sen kakaň dälmi? Gidip şondan sora. Biderek zat aýtma Merjen. Kakam oň kömek etjek bolup pul ödürläpdir. Kakaň bolsa öz medeniyetçiliğini görkep kakama topulypdyr. Düşünýäňmi? Sen medeniyet diýip garakçylyga düşünýän bolsaň gaty görme. Men kakam garakçy däl. Ol hakym talap edýär. Dogry zat aýdýar. Ol adalatyň tarapdary. Oň zorluk güýçli olmasy bolmaz.
Ýalňyş Merjen, ýalňyş. Hakymy nähä gaýplaýar? Men pikirimçe teň özüň ne haklatlar aýdýan akyn. Gözüň giňrä açyp kakyň nähili adamdygyny gör. Münýän ulogynyň jüýsüne pullaň nereden gelýänine gerek. Tögesçi. Alat etme. Seni bir rahat etmen. Men gaýdyp sen üçin ýok. Macide? Merjen, aspirantura sınavından geçipdiň. Öden birinci ýerde. Sen bir gitseň, gaýdyp Türkiýe gelmersiň, berekella. Sag bol. Pejin üstünem süpürdiydim. Bir varma kum yatyr oň üstüne. Aynalaram dineýin onsoň derrüň süpürermeli hatdaýda. Gaty hayal işleýän, bir iş üçin bir sagat eglenýän ýetilýän jaý bolduňmy? Boldum meli hatdaýda. Hayal gopýan, hayal gopýan. Ey Hudaý! Hay yüzü gara utançlı diýsenim. Näme boldy Melihatdaýda? Ýene de näme boldy diýip soraýar. Derre oğurlan zatlyň ýerine ber. Ýöne Melihatdaýda diýýäniňiz näme? Men hiç zat oğurlamok. Üstüne yalan sözleýär. Utançly yalançy. Men oğur däl. Ömrümde hiç kimiň zatyny gözümiň gyýtagynam aýlamok. Yanlış ýaňyz. Hey oğry. Maňa sag bolayt, meni polisiýan çagyrjak däl. Ýok bolayımden. Çık, ýok bol. Merjen. Macide. Merjen. Men Ne olacak? yerini näme dert? Men sen söýýän, senem men söýýän. Ýöne bile ýaşap bilmez. Bu mümkün näl. Näme üçin? Daha dün Eýse dün bir maşgala bolup ýaşamagy arzu etdik Hawa. näme? Bağışla ýöne men soýkanyň maşgalasynyň agzasy bolmak islämok. Eşitdiňmi? Men ejeme söz beripdim. Ahyrky deminne men oňa näme durýanym bolsa dogry ýoldan aýrylmajagyma söz beripdim. Sözümde tapylmak üçin senden geçmelem bolsa taýyn. Eger sen bu meselede ýalňyşýan bolsaň näme? Inşallah ýalňyşýanym men bolar. Çigileňiz bilen paýlaşyň. Bolýarmy? Bolýa. Hanonno? Neden? Bu gyýyr näme üçin ýergellik ha? Gowlukdur da herne. Näme boldy Fatma gyýdym? Bir zat ýitipdir bolin. Maňa oğru diýdi. Kowdy meni. Agzyna gelennem diýdi. Pullar adamlara düşünmek ne hili kıyın. Käte pulum yokluğunu begenýänem mene. Kadir ağa herem kıyınanmasana. Fatma doğun. Her ne düz bolur. Dogry aýdýan Salih ağa. Oğlumyň aýagyny bejertmek üçin pul ýygnaýardym. Indi niçik bolarka? Nereden taparyn onça puly? Tavırlı bol gıydım. Allah beyiktir. Bolmasa şu adama diýen paýnamalaryny sataýsak näme hili bor? Şu puly alyp bilsem belki oğlumyň aýagyny bejertip bilerim. Fatma doğun yine biraz sabır et. Yine biraz rahat karaş. Almanı göýüdüň yere düşýänçe ýap elek. Gaty ir geldim. Çağalar alyp gaýtjaktym. Mercan alıp gelir çağalar. Sen alada kalma.
Ey Hudaý çağılar. Kaga nerede çağalar? Bilem zok o lafta uza minmedi. O ne hili minmedi. Biz garaştık ýene o gelmedi. Kaga. Salih ağa. Näme boldy Fatma dogan? Kagan avtobusa minmendir. Nerede digen belli değil. O nerede? Salih ağa nerede ol? Köşeşani Allah'ın ruhusu bilen onu tapar. Han yürü gideli. Bolýar. Ececan. Ece. Ececan. Ece. Ececan. Ece. Ece. Oğlum, yekadi kırarım. Can oğlum. Canım oğlum, canım. Ece ayağım gatı ağırdı. Bol oğlum, inni hemmet geçti. Inni sizi okuw özüm watnatjak. Mundan bela közenmersiňiz. Hani gel Kagan. Ýalňyşan ýerim çağılar meni alyp gaýtmalym. Fatman gitmeýänini nereden biljek? Sedat Soykan barada bir topar maglumat tapdym. Guruluşy edýän iki ýerine de käbir bilen mujarlyk bar eken. Resmi namalaň bir topary köne elip bide bolan soň düşünüp bilmedim. Ertir şoňa düşünýän adam gözlejek. Men onu ýokman tapar. Merjen, Näme kaka? sinoň netijesi belli boldymy? Geçipdirin. Berekella gaýdym. Men geçşeňi bilýärdim. Hukukçy alym bolarsyň. Ejeň eşden bolsa gaty begenerdi. Gaýdym daşary döwlete gidýär. O ýerde okar. Üstüsine talip hakyna malar. Kaka, wagtyndan öň begenmäli. Gitjek gel. Oý onam üçin. Basym işe durjak. Onsuzam diňe talip haky bilen o ýerlerde oňup bilmen. Çykdyjy köp bolar. Boş wagtymam ýok. Derrew işe başlajak. Bolýala kaka, gitjek gel. Macid. Merjen. Eger yeri ol adama satsak, bir hili gowulayjak ýaly. Oň beren pulu bilen sen okuwuňy dowam edersiň. Şu wagt ullukan mümkinçilik şu. Yok kaka. Kıyın güne düştük deyip ol adamın diýeni bilen bolmaly lel. Men belli bir karara geldim. Aspiranturada okujak gel. Senem bundan beýlek bu zatlar barada pikir etme. Öyle broş. Beýdip kitap okap çağa doglanok Äşul hanym. Karıcığım gel. Keýwany öýü tatma arazy bol. Pulumyzy alyp destine hastahana gider. Belki bir wagt bizim çağalarymyz da gonur, he? Näme pikir edýän? Bolmaz Ferit. Näme üçin bolmaz? Bir adam gapyrjak ýaly öýümde ummaty pul berýär. Näme täwir etmişmiň? Kadir ağaň aýdanlaryny eşitdiňmi? Bir ýerden gelen adam bizim öýümde iýe çykjak bolýar. Kadir ağa juda köp bilýär. Oňşul harabatyna Sedat beýden başga kim pul berer öýdýän, ha? Kim pul berer? On ýaly zatlara aklym çatanok. Ýöne Kadir ağa bir zat diýen bolsa hökmen dogrudur.
Aýdy berin. Akşamınız hayırlı bolsun. Men Seda soýkan gurajaktym. O şeýerde ýaşaýamy. Hawa. Kim geldi diýip aýdaýyn? Kadir. Kadir deren diýäýin. Giri berin içerik. Ýok, men şu ýerde garaşaýyn. Men gürleşip gitjek. Bolýa. Eýgilikmi? Seni haýsy şemal bu ýerlere getirdi? Öý saňa satmaly netije geldim. O kagda ýazylan bahadan. Seretle muňa. Ýerine oň bolsun-da, sen kelläň ýerinde mi ödi? O wedege garşy çykýadyň. Näme, bahadyň alan zat boldum ýa? Ya puluň ýysyny alaýdyňmy? Merjen üçin, oň okuw üçin satjak. Bolmasa men bu ýere gelmezdim. Häziram almakçymyň, sen şonu aýt. Aljak, häziram aljakdan, elbetde, dagy näme? Bolýa onda. Haçan başlar satuw işlerine? Maňa pul gutsaly gerek. Gyýdym okuw puluny eýýän bermeli. Gowda sen wagtyna geldiň. Sen puluny alarsyň. Kadir baba. Kadir ağa. Salih oğlum. Kapatma. Entegem dükkanı yapan okmy? Bir kıtan etmeli işim var. Tevörü var asılacak da atlan sanağın etmeli. Daňa çenli bir yerde omkam diýen yer bolýa. Ağam, Sıkkın gibisin. burada da alı dediýäňiz sen sorumu. Men bir iş etdim bolýan. Gow etdimmi, erbit etdimmi bilemok. Näme boldy? Men öýü şol adama sattım. Gyýdymyň okumagy. Özüne laýyk oruna ýetmegi men üçin hemme zatdan wajyp. Ondan men garşy çykyp bilmedim Salih. Yapamam. Men başarmadım. Hayır. Hayırlısı borlu Kadir ağa. Sen gynanma. Men utanýan, Çok utan. gat utanýan. Kulaklarım. Öz gulagym bilen eşitmäse ol. Kadir ağa da öýün tatýar. Bakkalan Çynym aýdýan ýangja dukança gurrun berip durdy, gidip gürleşip bir tedat bilen. Çynyň aýdýan Ferit. Diňe bir samtyk bol galar. Yemek satyp pulny alar. Biz bolsa agzyny döweldik galar. Soňra öýdenem çykararlar. Geketenge de pul bermezler. Ayşe. Eşe ol keýwan. Gel, eňek direp durma, jaýy tatar gel. Bilmedim de. Ulan ha. Eýwa, entem Kadir ağa diýip durdyň da. Ol jaýyn tatdy düşüneň okşoňa. Men aýdýanym düşünýäň sen. Onsoň men berde garantka däl. Satarlydymy sataly gutordy. Alacağız. Pulumuzy alyp patsagana gideriz. Ogul wäbekmi, gyýz wäbekmi, gaýty boldy tapaw ýok. Bolýarmy? Men diýenmi düşünýäň sen? Tamam mı? Düşünýäňmi? Bolýa. Ha şu. Hälen şey diýdi. Ýäriň sözüne kulak atsaň ýalňyşmardyň. Ece, ayağım. Ece. Gata ağrıya Ece. Oğlum, Ece ayağım erbe ağrıya Ece. Eceň ýanynda. Ece ayağım erbe ağrıya. Ey Allahan. Ahmet, on gyzygyny galypdyr. Derew hassahana gideli. Ey Hudaý näme tekak? Ýanymda taksa bererler pulum ýok. Men gidip Kadir ağadan soraýyn. Belki onda bardyr. Tezirek bol. Ece. Bolýa oğlum. Bolýa oğlum. Ece. Hayrola. Eýgilikmi Ahmet kardeş näme boldy? Kagan yaranok. Derew hassahana gitmeli boli. Äkedelle onu. Sag ol. Ey Hudaý. Köpeklenlerle. Näme diýerlerkä içerde? Dur hani.
Merak etme. Gaýyk etmeň. Agyrty gally. Ýöne häzirlikçi. Hudaýa şükür. Oğluňyň aýagy bilen baglanşykly ul keseliň bardygyny bilýärdiňiz näme? Howlukman bilýärdik. Iň soňky kaçan baratdyňyz? Oň ýagdaýy gowy däl. O nähili gowdal? Gysagly bejermesek soň aýagy düzelmez. Oğluňyň aýagy maýyp bolup galar. Agyrsam artar. Men pikirimçe wagt ýitirmelläl. Dijelmek gerek. Ahmet näme derdi? Nerden pul taparız? Satar. Näme? Jaýmy satar. Pulunu da oğlumyň aýagyny bejerdir. Başga çäre ýok. Hadi güle. Bolýa onu. Sag bolgydım. Hayırlı. Erterin hayırlı adamlar. Bolýa sag bol kaka. Nahar taýardyr. Şuň tapagym giç gutorýa. Owada ilkinji satyrly. Paýnamalaryň satan bir tapyrly. Kimdigini biletiňiz gelýärmi? Bu adamyň bu zatlarda näme peýdasy barka? Näme üçin adamlar öjükdirjek bolýa? İlk ol Kadir ağaň satdy. Hani gurrun versene Kadir ağa. Dün gece Sedat Soykun'u men paýnamamy satyn alyp ýalbarmadyňmy? Soňamyň gara şaýa satmadyňmy? Ferit. Betet. Taňa näme? Sen kim? Salih. Degmeňe. Hawa sattım. Ýagdaýym agyrdy. Şoň üçin sattım. Men barada islen zadyňyzy pikir edip bilersiňiz. Ýöne Allah bilýändir. Men mecbur boldum. Sen hiç de mecbur dälsin kaka. Gynanma. Kaç doğru mu? Doğru mu kahve diýänim bolýan ýalňyş şey diýdimmi kam? Evet. Bütün soruları yaptığıma inanıyorum ama. Macide? Merjen, Salam. Merjen. Merjen. Sen henidem şogolşuňmy? Ferit, jaýsat ma kakam rady. Dün gelip kakam bilen gürleşdi. Gürrüňlerini dinledim, jaýsat çyk dedi. Men aspiranturada okutmak üçin tatmaga mecbur bolupdyr. Ýöne men basym kakaň ýanyna baryp şertnaman bodýanlygymy aýtjak. Sen menden öýkülemesene Merjen. Sen näme süýän göreňokmy? Akyn, nädip şu ýagdaýy kabul edip bilişiňe aklym çatanok. Kakaň adamlaryň çykgynsyz ýagdaýlaryndan peýdalanýa. Aýsana, men oňa nädip hormat goýaýyn? Nädip oňa gelin bolaýyn? Aýsana maňa. Ýalňyşýan. Kakam adamlara kömek edýär. Olary kyn ýagdaýda kömek edýär. Şo bir wagtda işini ýöredýär. Zorluk bilen adamlaryň öýüni elinden almaga tinanşmak haçandan beri işe uğurlu. Derse Tapaga barjak dämi? Yok. Allah Allah. Ey Hudaý. Tuğu taraýypdyr öýtýän. Yeni al. Täzere galypdyma? Nirde goýdum kam? Salih. Salih ağa, bir adaçyk tuğ bersene. Bolýa bereýin. bir kilo Sana demiş. näçe tu gerek däşeul? Salih ağa, Feridi görmedinmi? Aşağıdaky çaýhana gitdim kädiýen. Men tügün gaýdyşyna alaýaryn. Kardeş. Doganım, men Feridi gözleýän gülen. Ferit şu ýerde arka tarapda. Sağ bolun. Bolýa. Siz hiç merak etmeyin. Siz gaýy etmeň, hemme zat uğurmat Sedat bey. Öňkü melimde ýoşy-ýoşdan ýoly bar ya. Olaryna ýoşy-ýoşdan ýola gelip başlarlar. Çağalar näse bir maşgala wa diýip görüň beripdimi? Ana şolum satmaga razy bolupdyr. Ören oňa.
Eki şanly bor diýse galan aňsatly. Soň olarum sen ararsyň. Menem seni boş hoýman. Sedat bey, men jaý satmam soň şo puly tigir satýan dukana açaýdym diýen. Aýalymym owa ejemge anly berjek. Sögda başlajak. Siz de maňa kömek edersiňiz-de. Uy, elbette kömek ederin. Etmesem bolmaz-a. Bolýa sağ bol. Sağ olun. Tembelliğin Yaltalyň 200-lüňi az görüp innem owaň bilen ýaşaýan adamdan geňsesinden pysy buçurluk etýäňmi? Men bäher dedim saňa kim aýtdy ya? Kim aýdany näme? Aýdan adam oňardy. Pul üçin ýeňsemizden çarçylyk edýäňmi? 5 ay üçin ol adam oňuna ýallaklap duranyň gördüm. Sen men bilen näle ulaşýan ha? Maňa Ferit, ýeke adama dili araýdan edip öldürýän düşündiňmi? Aýtjak. Sen ol adam üçin işleýän hemmeler aýdaryn. Jaýam satmarsyň. Han şo jaý satylmanymyr görsün. Onsoň men oýnum görersiň sen. Elliň şel açsyn Ferit. Yöreýe. Tur öýe diýen men saňa. Men ilýänçe dasar çykaýma düşündiňmi? Maňa düşündiňmi? Tur. nasılsın? Nähil ýagdaýlaň gudym agyrýarmy? Azacık. Ece, men içim gysýa. Ağrym haçan aýyrlarka? Men haçan beýlik çağalar ýaly bolaryn he? Basym oglum, ynha basym. Hany şu jaýymy satyp pulymyzy bir alaly. Ayşegül. Şeýül, näme boldy güdüňe? Ferit urdy. Näme üçin? Näme üçin bar öýdýän? Ol Sedat Soýkanyň ýanyna baryp, owaň ýagdaýyny şuguldaýar. Kimiň ýagdaýynyň kıyyn, kimiň jaýynyň näçe satyljak diýip, menem şonu eşitdim. Näme üçin beýdýän diýip gaharlanýan welin ýelmek goýberdi. Ey Allah. İzin Ruhsat berseň bir gün sizde bolaýyn. Näme etjegim pikirlenerin. Boluber. Ahir soň jaýymyz elimizden gitjek bolup dur. Siz hem satjak bolýaňyzmy? Başga çäre galmady. Kagany operasiýa etdirjek bolýar. İyi akşamlar. Akşamyňyz haýyr Salih ağa. Akşamyň haýyr. Sen gelmeseň mordy Merjen. Çağalar ölmek ederdin-de. Ol gün izliğine bir şowluk boldy. Şoň üçin aýlanaýyn diýdim-de. Barlyk nähili diýä? Umyt ýok. Taňa bir köýneden başlaýan tanışymyň talygyny bereýin. Şo ýere git. Belki eline resmi namalaryň şeşmeti bardy, taňa käbir datlar aýdyp biler. Häzir gidip bilerinmi? Islen wagtyň gidip bilerdiň. Oň ýaly bolsa derrek salgytyny beräýin. Hayırlı gün. Günüňiz haýyrly bolsun. Günnüýdiňiz haýyrly bolsun gaýdym. Näme gerekdi? Meni Salih demiri berdi. Siz bilen käbir resmi namalar barada maslahatlaşasym gelýärdi. Hoş geldin. Gel şu ýere geçäý. Elimde käbir köne resmi namalar bar. Hani görüni? Elimizden bir zat gelse bir döwlet gaznasyna degişli. Tapaklarda geçipdik. Men bilişime göre döwlet gaznasy ýurduň ilatyna kömek etmek üçin döredilen bolmaly. Gat dogry diýen. Bir resmi namada yer barady görüň edilýär. Ol mundan 90 ýyl öň jemgyýete bagyş edilipdir. Hayır sowap üçin bagyş edilen yer satylmagy da satyn alynmagy da degişirler. Onu bu ýerde jaý salanypdyr. Ondan bir adam bu ýer satyn alym diýe. Bular nähil bolýar? Kim bir yere hakymma diýen bolsa ýalňyşya. Bu yer bir adam tarapyndan okuw jaýlary, mesçit, hastahana gurulsun diýip haýyr sahabada bagyşlanypdyr. Eger şo ýerde şol imaratlar gurulmasa, onu şo yer hiç kime degişli bolmaýar. Onu bu gazna elremek bolar. Muň bolsa jogap käçilik atagyrdyr. Köpçüliň zadyny öz hasabyna geçirmek bolýar. Düşünýän, sag bolun. Sag bol. Allah ýaryň bolsun.
Hayırlı işler. Armağanda. Bar bolun. Men Kadi Dereni gözleýän tanıýaňyzmy? Kadir aganymy? Şu ýerde garaşyň, häzir men çağıraýyn ony. Buyur Sen delikanlı. men gözleýän ýagşy ýigit. Merhaba. Salamu aleyküm. Wa aleykum. Men Akin Soykan. Hawa näme gerekdi? Ben Men gyýdyňyzy kızınız men gyýdyňyzy barada görleşmekçidim. Sen Merjen nereden tanıyan? Menim hukuk bölümini okuyan. Ey Allah, bu ne helbeyle bolýar? Men merjen tapıp oň bilen hökman görleşmeli gaýrat etmän kömek edin. Kakam bilen araňyzda düşünşmelden geçenlik üçin Ana dur ýagşy ýigit. Men kakam bilen hiç bir meselede ılalaşamak. ýönem paýnaman tatdyň da. Mecbur boldum. Ýöne ikiniň araňyzda düşmançylyk deral men merjeni ýitirýär. Meni dinle ýagşy ýigit. Merjen nämeň dogry, nämeň ýalňyşlygyny saýgaryp bilýän gyýt. O bir zat ýüregine dügen bolsa, Allahdan başga hiç kimin ýolundan döndürip bilmez. bakar mısın? Barjamynt. Hawa ýagşy ýigit. Merjen nerden tap bilerkäm aýtsaň lan. Bir tabu. Bir ýere degişli resmi kagazlar derňemek üçin köýneden habarly adamyň ýanyna Köýneden gitdi. sowatly adam ka? Kolay gelsin. Ustaga arma görýän. Bar bol. Men bir gyýdy gözleýän. Adım Merjen, aklyjy bolmaly. Siziň ýanyňda gaýtdy diýdiler. He, geleniň oğlaýdy oglum. Seret, ol şunu şu ýerde galdyrypdyr, gaty gymmatly resmin ama. Gowy takla görün wagtyň berersiň. Bolýa, zaýlaman. Fakat Ýöne, bu resmin amaň näme gymmatly? Bu döwlet gazdasyna degişli resmin ama, häzir oň çägine bir giden jaý urulan. Gyýdyň gurrun görmegine görä, hatda bir fabrik kurmak meýilleşdirýän ýeriň aslynda döwlet gazdasyna degişlirini suwd eden resmin ama, wah adamlar şu sebäple bir topar zatlaryny ýitirerler, ýöne ýitirecek zatlary o dünýäde galanjaklaryň ýany hiç da. Näet beýle ünümli gürläp bilýäňiz? Gaty köp duş gelýän galplygyň bir görnüşi bi. Biziň şäherimizde häzir bir näçe gektarlyk ýerde jaýlar, fabrikalar bar. bu doğru. Bu ýalňyşdyr. Bir täwlik bolandyr. Yani Gençli edaralara çıkılan ýagdaýyny bu ýerlerde maksada laýyk mektepler salanyp bilinler. bir okul yapılabilir. Ve de Onsoň Serdar Soykan bir kerpijem goýup bilmez. Çağılar üçün mektebim salyp bilersiňiz. Yok, bolmaz, bu bolmaz. Satalyň bu ýeri, bu ýer satalyň. Satalyň. Merjen, men özüme teklif edilen pul kabul edäýmeli. Kagany operasiýa etdirmeli. Bu okudanam beri ura. Ondan gadyna bir de pul verir mi? Men oba gaýdýan. Merjen, meňe işim ýok. Merjen, gyýdym. Men paýnamalymy sen okuň dowam etmek üçin tatdym. Ýöne bu kanuny ters edýär. Bu ýerler sizinki däl, düşüneň dokmy? Seda Soykan bu ýerler bir kanun eýleýär. Sizin bu ýerde bir kanun ýaşaýaňyz, şu ýerde ýaşasaňyz bir kanun ýaşaýanyň hataryna goşulýaňyz. Beýle bolsa näme üçin bu ýerler bize satypdyrlar? Aslynda galplyk edilipdir. Bu ýerleri öňde soňda alarlar. Size diňe sehelçe paý berler. Soňam bu ýerlerde jaý gurup öz eýetçiligini alarlar. el koyuyorlar. Pullar alan son kim kanuny herdi ya? Size sesiňiz çykmasyny pul berýärler. Onsoňam galplyk edýän adamyň puluňyzy berjegine näde bananjak? Ha, o dogry. Niye hil ol yarabi? Bu yerler ona bizim hakkımız Merjen yok. doğru orada, ya. değil mi? O ne el beyle oluyor? Bu yerlerin bizim hakkımız yok da onu. Farkında. Siz näme düşüneň dokmy? Kul hakkı. Siz ödügen hakyny ýeňiz. Bunun Soň hesabını hasabyny nasıl Allah'ın vereceğiz? önüne näde dip berjek? Biz bir yeri Seda Soykan'a satamız son bir yerde istese fabrik kursun, istese hayır soğafa bağışlan. Bir de ne mi? Biz de pulumuzu biliyet. Kalanlar pulu işimiz yok.
Kakam maňa yalan sözlemez. Ýekece şaýan beräýmen. Näme seňiz berýärsiň? Ýöne soň ol paýnamalaň düýü boş şykar. Bolmasa gaty ýana galar. Bu nadanlary ağlatmaly bor. Özlerinden görsünler şeýle dämi? Hadi Hani görelik. Gel oğlum. Macide Merjen sen kanuny terdişleri diýeniň aýdyp da adamlar ağlaýanyň gurrun beripdi. Ýöne men oňa inanmadym. Men bilen okuwda öwrünen bolgusyz dilinde gürleşme. Kim diýipdir kanuny tertiş edýänni? Aklymdan peýdalanýan men aklymdan. Senem gowja pikirlenip şo güýdi ýadymdan çykarsaň gow gordy. bu projeden Bu pikirini goýup bolsun et kaka. Bu yerler senki däl. O yer döwlet gadnasyna degişli. Sen näme diýäniň bilýärmi ahyn? Kim gadnany hata balýar? Men ol taslama pul goýdum, pul. Pul düşündiňmi? Ol adamlara söz beren pullaňy tölemejek bolýanda şeýlemi? Sen näme işiň? Ey Hudaý. Owaň aklawjysy boldum beň başyma. Bu ediýanyň gaty ul kezapçylyk. Kakam bolmak bolsa bundan hat agyr söz bereşlerdim. Arman kakam bolaýan. Delber öýlere biten zat körpebe. Daşaryk çykyp men alyp beren ulugym bilen kompormana oňarýan. Al. bunlar Haşlar ulogu. Hemem jaýyň açarlary nahat yerden gazanan malyň mülküň bilen ýaýnap ýaşa. Men gaýdyp gelmen. Ona helbeýle sen öýe geljek dämi? Geljek gel. Gelersiň eşeğiň meýri. Garyplyga näçe gün çydaýar kaň? Maliyeti, mülkiyeti, hanımının ilkiyeti. Malam yalan, mülküm yalan. Bar senem bir müddet güýmen. Malı mülke mağrur bolma, diýme bamy meniň kibi. Ters tarapdan şemale ötüp sowrur bil harman kibi. Dünýä malyna tamakin molanyň tersine ösen tupany uçurap harap bolmagy iki uçsuz ýaly. Adam öz belasyny öz eli bilen taýýarlaýar. beni dinleyin. Maňa söýüň. Bir zat aýtjak. Akyn? Bu ýerde näme işlep ýörsiň? Sen hak aýdýan ekeniň Merjen. Kakam bu yerler bir kanun eýilecek bolýar. Size söz beren zatlaryň bary ýalan. Ol ýeke şaýym tölemekçi däl, jaýyňyzy eliňizden aljak bolýar. Bu yerler alyp satyp bolmaýan yerler. Gamnanyň yeri. Hiç kimin kem däl. Kakam bu zatlar bilmez ödüp siz ağlaýar. O size ýeke şaýym bermekçi däl. Muny olara da düşündirip bilermiň? Men adym Akyn Soykan. Sedat Soykanyň ogly. Size aýtjak adym bar. Babama Kakam inanmaň. O size yalan sözleýär. doğru olanı yap. Yalan sözleýär. Eger sen ýalany sözleýän bolaýsaň näme? Şunu hiç wagt ýadyňyzdan çykarmaň. Mallaňy sizi jennete gitjek ilahy bir fewdaýy urulyp biler. Yeter. Siz belli bir karara gelseňiz bolýar. Birkaç gün Bir kunluk kömek etjek tüccar bilen ediljek fewdany saýlaýaňyzmy ýa-da hiç kimiň ziýan çekmejek ebedilik fewdany? Haýsy birini? Akyn? Sen bu ýerde näme işleýän? senden Sen pıspıcurluk oň bardy gurrun berýän. İşte Anha. Isleýän zadyňyz şu ýerde. Hemmeňize gerekli zat şu ýerde. şimdi Men adamlym resmi kagazlar taýinladylar. Paýnamalaňyzy men
adyma geçiriň-de ömür görmedik puluňuzy gazanyň. Bu yer gadnaň yeri. Senki däl. Häzirlikçe menki däl. Ýöne basym bolur aklawjy hanym. Onsoň ilki bilen ýeri kakaň tatdy. Özümünki däl dady men tatyp bilmen. Yaptığınız Gediýän dadyňyz özüň hakyny ýemekden başga zat däl. Tabir edip oňa diýişler etmegi dowam etseňiz, özüňiz üçin gowy dälmi näme? Onsoň Allah öz ýolundan barýanlar hiç açan hor etmez. Peki ya Beyli ursa onna kagan näme? Onu ne edip operasiýa ediler? Men nereden taparyn munça puly? Bir yerde yaşayan adamlar çekleyen hubbotlarına ne etdiňmeli? Şu zatlar hey pikir etdiňmi? Bolýa. Siz bu zatdan näme üçin siziň başyňyza düşenini pikir etdiňizmi? Özüňize degişli bolmadyk bir haýyr sowap isleýän adamyň mätäşleri bagşlanan ýerinde ýaşamaň kynçylygyny çekýän bolaýman siz. Siz zerur zatlar etseňiz, Allah da oň gaýtargysyny berer. Siz gowy adamlar. Şeýle bolsa, muny täzeden pikir edip görüň. Onsoň ähli zadyň näme ýeňilleşýänini görersiňiz. Sebäbi Allah her bir kynçylykdan soň bir ýeňillik berýär. Dogry aýdýan Salih ağa. Biz öýden göçýäs. Ogurlyk edip bir kanun ýaşap, çağamyň geljegini gurup biljek däl. kapıdaki kim Mol Fatma? Fatma. Ferit. Men Ferit bilen gürleşeýin. Ayşegül. Eşeğul, men puşman edýän. Gaty puşman edýän. Allah şaýat bolsun gaty puşman edýän. Gaýdyp gaýtalamam söz berýän. Diň o däl ahir Ferit. İşiň pişen gödüklük haramzadalyk. Men şu zatlardan halis ýerdim halis. Dogry aýdýan. Dogry aýdýan, ýöne men tüzelörün. Ol adamlar da aýdyň dogry bolup çykdy. Hiç birimize de ýeke şaý bermek niýetinde de ýok eken. Käşke wagtynda men senden näme bolsam. Ýöne gowja tapamarlym ananay. Ýöreýek del, ýör. Gaýdyp sen gowuny desem, seni isleýän ýeriňe özmek ederim. Annene Ece Lukmana haçan gidýäs? Hani 2 günden gidersi ýadyňa? Ahmet, näme etmeli? Jaý satmak umydymyzdan puç boldy. Nerden pul tapaly? Bilemok Fatma. Allah beýikdir. Elbette bize bir ýol, bir çäre görkezdir-de. Salam. Häkimlikden geldim. Suwy hasaplayız abdaly görecekdim, bunu gulupda keni. Garaşyň, häzir açar getireýin.
Bular berdeken. Ay yok. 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 Fatma'nın Fatma'nın günäsine galdym. burada ana. Onu açarlar. Sağ olun. Bir şey söyle. Sizden bir daha soraýyn. Gözel soğuk basy bu yerden taşmy? Arka taraftaki yatağı köşeden aşağıda yerleşiyor. Bolýa sağ bolun. Asarı hazır getiririm. Evlat Oğlum bir jemint. Hawa diňleýän? Fatma'ny tanıýarmyň? Kiçirek oğlu bolmaly, ady Kagan. Elbetde tanıýandaýdy. Nirde ýaşaýarlar bilýäňizmi? Şu tarapdan ikinji öý. sağ ol. Sağ olun. Sizem sag bolun. Siz bekleyin burada. Şu yerde garaşyň. Melihat hanım, İyi günler. salam gıydym. Geçebilir. İçerik girsem bolýarmy? Aýagy üstünde durup bilemok. Elbetde girin. Affedin. Bağışlarmyň ýa ýok bilmedim. Senden özür Ýöne sana bağışla diýmäge geldim. haksız yere. Seni nahak yere günäkärläpdirin Şey, diýeniňe çekmece. kulak asmanlaryň gyzyllarym çekmedeken. Bolýala. Evet. Hawa boljak iş bolly. Gaty gynandym. Men Yalnız uzak wagt ýeke ýaşap gaharjan bolupdyryn. biliyorsun. Bilýän ahry. Hocamdan İlki ýan ýollaşym, soňam ýaşajyk oglumy ýitirem soň hemmeler özüme garşy ýaly bolup görünni. Hemmeler maňa erwetlik etjek bolýan ýaly görünni. halbuki senin bana. Ýöne sen maňa kömegiň degdi. Estağfurullah. Estağfurullah. Oğlun nasıl? Oglun gowlaşmadymy? Evet. Ýok. Peki götür. Onu Lukman ekitmediňizmi? Näme diýdiler? Ekitdik. Operasiýa etmeli diýdi. Oňa pulum ýok, ýagdaýymyz ýok. Anlıyorum. Düşünýän. Geçmiş. Allah şifa versin. Ee, Bolýa, onna men turaýyn. şimdilik. Ayağınıza Gelip durun. Eğer tekrar Eger ýene ýanymda işlemek isleseň, sen üçin gapym hemişe açyk. Sag bolun Melihat hanım. Sag bolun. Sag bolun Melihat hanım. Melahat Hanım. Melihat hanım. Melahat Hanım. Melihat hanım. Bunları unutmuşsunuz. Bular ýadyňyzdan çykardyňyz. Yok. Ýok. Unutma. Ýadymdan çykaramok. Kaan'ın ameliyatı. Olar Kaganyň operasiýasy üçin. Karşılamazsa. Yetmese ýene de üstün ýetirerin gıydym. Ama bunu kabul. Ýöne men muny alyp biljek däl. Lütfen. Gaýrat et. Lütfen kabul. Gaýrat etdi al bulary. Ömrümüz. Ömrümün ahyryna birge degen bolsa ýagşylyk edesim gelýär. Bir Hayır işe sebep bolasym gelýär. benim için. Bu men üçin ören wajyp. Ben Men ne diyeceğimi men näme diýjegim bilemok. çok teşekkür Köp ederim. sag bolun. Çok sağ olun. Köp sag bolun. Gidelim. Gideli. Yaptığım ara. Eden barlaklarım netijesinde öýleriňiziň duran ýerlerini enemin hayır sogap üçin berendigini gördüm. Bu evde Bu öýlerin göçürülmegi, bu ýerlere münasip binalaryň gurulmagy hökman. peki Onda o ýerde ýaşaýan adamlaň başga jaýlara ýerleşdirilmek üçin bir zatlar edip bilermi? Çynymy aýdaýyn. Bu menim gaty köp pikirlendirdi. Şu döwürde hiç kim siziň eden işleriňizi etmez. Şu sebäpli bu mesele boýunça serişden gözden geçirecek. Iň bolmany umyt bar da. Biraz daha. Ýene birazjyk aňyrak düşür. Bolýar.
Kolay gelsin. Ağırma uğrayın Kadir ağa. Sağ ol Salih'inim. Kolay gelsin. Ağırma uğur Ferit. Bar bol Salih ağa. İşe epes ağırıldıpsınız öýdýän. İşliýär söze. Minibüs Inni ulug mundan meýlek senki. Ýöne sen yeğenim. Menden ýegenime sowgat bolsun. Sağ ol Salih ağa. Kolay gelsin. Armaňda. bar bolun. Operasiýa kaçan? Öňümizde kepdi. Oňa çen dogonum kıta bolaymasak, soňam görübererse. Peki ya Yer ontan sizin toyuňyz nähili? Öňümizde kaýyň başynda çakyl katyny bererin. Bütün o bolup şo ýer düşýär. İnşallah. Mercan hanım, tekliğimizi seretdik. bu insanlar Bu adamlar öz aladalarını etmeyen tiz karara geldiler. Bizim ödümüze geçen iş etmekçi. elimizdeki toplu İhtiyarımızdaki yerlerin birini bu adamlar yaşar yal köp ornu cay kurmakçı. Olar baktlı yaşar yal cay kurur. Siz bu işlan. Şu zatları, kalan zatları Elbette. Size bir hoş habarım var. Soňuý nähil gowutordy. İlki oňat niyet bilen bagyş edilen yer barada hakykat bir zalim sebäpli äşkär boldy. Ahyrynda bu päkim arasa adamlar syýnagdan geçdiler. Saýlamak hukuklaryny haka tarapdar çykmak üçin ulanýarlar. Bolup geçen zatlary hikmet gözi bilen bereden wagtyň nähil ajaýyp, nähil Ol oňa hanyma gaty täsir etdi. Ol bu adamlara has oňoýly jaýlarda ýaşar etmekçi boldy. halal ýaşan wagtyň durmuş nenengsi ajaýyp bolýar.